Salam, bize tomoşa edip oturan mehriban dostlar. Biz sizi ilki ulen yetip gelen täze ýyl bayramyňyz bilen tüýsürümizden, öz adymyzdan şeýle-de Aşgabat Pride'ın adından tüýsürümizden gutlaýar. Janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Inni mehriban dostlar, ýöreýte biz siz üçin döreden 3 oýun atly gyzykly proýektimizin ýylyň jemaatly ýerine geldik. Şu ýyl bilen şu ýylyň dowamyna ýaňy ýakyna başlanam bolsak, eýem 10 sany sungot işgärini çağırdık. 10 sany ustady çağırıp 3 oýunyň proýektini geçirdik. Şolaryň arasynda haýsy gownuňda yaran bolsa, haýsy gyzyk bolan bolsa, onu kommentariýlarda belläp geçin. Gelin onda şol geçen proýektlere tomoşa edelim. Kapya gitti. Kapya gitti. Awa. Kopya giden o. Awa. Maňa diýerler arça. Daşdy görek dolu ferçe. Bizim aslımız şahirlik diyelim. Malades. Oldu diýen ekenin hakyky rejissör soňa bolmaly. Owa. Toşkudan başlyk bermeli. Men özüm hayran galy şeýle bolup gidýär öýdi. Ana mara. Şu wagt neme zrif berýär. Neme? Juma diýär. Juma diýär. Şol wagt. Juma olmaýadylar. Juma o işler. Salama juma. Gil bir çaýnak çay. Kaptan da otur Abat bay. Abat bay. Daş ne emir bel brat. Abat bay go with daş. Abat ne besin bilýär. Halypa bilen geçiren proýektimiz nähil gördüm. Düýämiz aranmadım. Diyemem öğrenmedim, eğer varıp görünmedim. Ölü görüp gördü deri, değil olup hana deri. Depeden depe aşırın, içlosunu çaşırın. Çungurgadan çıkmadan gelip içim yakmadım. Ölen günün yılandıra yatırdım ben toyumdu. Mene haladım. Ahlaf mı? Bada aldırma da. İslam menüden, İslam nakarmada ödüm, tamamlet ödüm, bir power bilen bilece bir ýerni etdin da. Ayni şal. Sert, söz olmalı. Bol bolam. Şu arada gelinjemden uçup soňuna herami. Awa. Soňam Muhammed şondan soň şahir otdur diýdiler. Reper boldum ondan ta. Ondan o şahirdim. Ha, ondan soň reper boldu. Kaýlap öýüm gapsynda kwarçak dolunda. Kapsynda däle. Ha? Kaptan Hongsynkyda. Kaptal Hongsynkyda. Ha. Kaptal Hongsyn näme? Kaptan Hongsyn. Adam ýokmy? Hop, hemmetin jemläňde meniň utanymdan utulanım kän boldy. Nam utlayan ýeňsiň bilen Bolra dersiň da onda. bu proýekt döränden soň Aşgabat Pride'da 2 sany dastaşyk bady. Bu proýektden soň bolsa şol 12 sany boldy. Men şu dastak sargadyň Aşgabat Pride'da. 3 oýun proýekt döredilenden soňra Aşgabat Pride'ın powery avtomatik ýagdaýda gitdi. Ondan sonra täze power başlady. Tanışatyň diýelmi? Enol. Üç tane oyunda dertleşýär. Durmuşsun var bayım. Az. Ol TikTok romantizm sözlerine Bu sunga diskarlar bilen geçiren proyektlerden haýsy gownuňa ýarany bolsa kommentariýada belläp geçin. Iň köp kommentariýada kime ses berseňiz, şolam şu ýylyň jeminiň ýeňjisi bolar. Bizem ony ýöreýte Aşgabat Pride'yň adyndan baryp gutlak gaýdar. Nisip bolsa, täze ýyllar ýene-de siz üçin gyzykly proyektler döredip size ýetirer. Ollamak sizden ýerine ýetirmegem bizden daşlaşmak.